Geçen hepdenin içinde İstanbul Avcılar'da bir Türkmen toyuna toya mihman olup gelenlerin arasında uruş çıkanlığı baradaki video Türkiye'nin medya ulgamlarına köpçülüklerin paylaşıldı. Bu toydaki bolan davanın Türkmenlerin öz arasında çıkanlığı ve onun sonu hem urşa öwürlerliği aýdylýar. Bu yere gelenlerin hemmejesinin serhoş olup dava edenlikleri ve hatta çıkan urşa ayarların hem gatnaşanlığı videoda görülýär. Toya mihman olup gelenlerin öz aralarına çıkan urşy töwerekdäki yerli ýaşaýjylar tarapyndan telefon kamerasına düşürilip polisiýa habar berildi. Polisiýa ulanyň seslerini eşiden biýinçilik çıkaranlar hiç sat bolmadyk ýaly gysgaly ýagdaýda araz köçelere dargamak bilen boldular. Kadın uçarak geldi.